Tekbir taşyk hem näme? Şu wagtdan öwrenip gelmeli. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber. Ve lillahil hamd şunu öwrenmeli. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Her farz namazdan sonra şunu üýşüp aýtmalydan. O hem şuny şu wagt zenanaňa-da tabşyrmaly, ýazyp alyp gitmeli. Şuny göze şuny okymaly zat bar. Oň zenan jematyň ýadyndan-da çykýar. Bitada hop jemaat da bilýäňmi? Ýadyňa düşýär. Wasa biri ýadyna düşse, o biri ýadyna düşse gygyryşýarlar soň. Sen näme aýtýarsyň? Namazyň yzynda okymaly. Hawa, namazdan soňra hawa. Namazdan soňra okymaly. Her namazdan soňra heleýlere üçin tabşyrmaly, erkeklere tabşyrmaly. Onam heleýler näme etmeli? Öýde bir gysdyryp goýmasyn namaz okaýan ýerine. Şony görende ýadyna düşsün, a sen şony ýazda goý şo tak. Wede sen şony okymaly. Ýöne zenanlara näme forma okymaly şony? Öňe ugrundan soran men baraýyn. Odam sada şony farz namazlarda bolsun, şony gygyryp okymaly. Indi bir wagt bolýar, biri gijä galýar-da. Gijä galanda da namazyň salamyny berýär, şo-da ýene gygyryp okymaly sada şony. Oňam sen özüň öýde-de bolaňda, öýde-de şony gygyryp okymaly. Her ýerde bolsaň. Indi haçana çenli okymaly? Haçana çenli okymaly? Şey 23 namaz bolýar. 5 günläp edamasy bar. 5-nji günüň ikinden çenli o-da 9-y 5 wagt namaz. 10-y 10 wagt namaz. 11-i 15. 12-si 20. Indi 13 bolýar da. 13 ýene 5-nji gün, ýene aýdyň 4-nji gün bolýar. 4-nji gün ikindine çenli 23 namaz bolýar. Küllen 23 namaz Biz şu tekbir teşrik aýdyp gelmeli, aýtmaklyk Allah Taala we Pygamberimiziň bir hokmunyň biri şo. Bir wagtda hop ýadyňdan çykypdyr indi, turup gidipdirdiň. Ine, o bir jüdägäne bir ýadyňdan çykypdyr da. Emma sen bärde şu namazda her wagtda namazyny turupdan beýle aýlanyp durdyň, ýene ýadyň bolsa ýene şoň gygyryp näme? Aýtmaklyk gerek musulman doganym. O zaman ýöne ştada zenanalaryň gürrüňi bar. Zenanalaryň gürrüňi Şon zenanalaryň sesi awratmy ýa awrat dälmi gürrüň bar. Awrat diýerler-de bar, awrat däl diýerler-de. Awrat diýerler bolsa, sen şu atamany erkek adamyň dyzy bilen gabat, ta göbegine çenli awrat da. Ondan şony hiç kime kökezmeli däl şony. Meger bir zaruret şer'i bolmasa, dükder bir zat ýa öz barahym öz zaruret şer'iň bolmasa, şuny kökezmeli däl. Ondan zenanaň sesi awrat ýa zenanaň sesi onda bi hiç onman erkek adam namähreme şuny eşitdirmeli däl. Awrat diýen adamlaryň hakysına görä. Ýöne awrat däl diýerler-de bar. Ýöne derhal surat zenanaň sesinde Allah taala awdallyk goýupdyr. Keşeş goýupdyr. Şu zenana akyýonda şu ýak tekbir teşriği şuny ýuwaşjakdan aýtmaly. Zenana aýdanyny näme? Ýuwaşjakdan aýtmaly, gatydan aýtmaly däl. Emma erkek adam her bir halatda şuny gaty aýtmaklyk gerek. Ondan sonra şu taýda ýene bir gürrüň bar. Ferezen, sen şu wagt arada sorag sorulýar-da bilýäň. Şu wagt biziň öz mantygamyzda zenanalar iba gürrüň berýär. Ýok, zenana gürrüň bermeli la. Emma şoň sesini debit edip, fezai mejazyda goýup, başga erkek adamlara şony eşitdirip, şuňa hiç bir zarurat ýok musulman dogan. Indi hem ulamalar bar. Şu wagt men özüm düýnüň bir däne gürrüň nawar gurjak bolamda, o farsi geplemek bize aňsat däl ha. O farsi gepläýin, türkmençe gepläýinmi? Onda biz diýdik, agyr nahal netije geýetdik, aga şu bir biziň meselelerimiz ki biz size aýtýas, şuny başdaky farsi dilde müň bir alym aýdyp berýär şuny. Bu türkmen dili aýtýan ýok şuny. Bu türkmen dili agram berýär. O bir hem bir bir mowzuý berse ki wagyň umumy bolsa, o bir jüdägäne görün ki aýdylman ýatan gürrüň bolsa diýip farazen bilýän. Ondan şu taýdan zenana jamatyň şu gelip gürrüň berip, şony zebt edip, fezaý mejazyda goýmaklygy äslen gelşikli zat däl musulmanlar. Şu sen sesi awrat diýse, sen awrat däl diýdi. Ýa şunu torýarlar-da bizden. Şoň şu gynansak-da şu ba. We Allah tebarek we taala Sure Maidede 5-nji aýatynda Wal muhsanatu minellezine utul kitab Ähli kitap ýehudilerden, mesihilerden imanly adamlar siz hele ýazjak bolsaňyz başarýaňyz diýipdir Allah Taala. Siz başarýaňyz diýipdir. Onam Hazreti Omar razyýallahu anhu şu öz wagtynda Hazreti Huzeyfe razyýallahu anhu hele ýazypdyr. Şu ýehudilerden. Hazreti Omar habar ýetdi diýe, şeýle şeýle. Ýehudi hele ýazypdyr, kafir. Kafir hele ýazypdyr. Allah Taala Kurany ejaza beripdir ýaly eken. Hazreti Omar nama ýazdy diýe, şeýle şeýle, nama bardym, bardym, ha şony talak ber diýipdir. Onuň jogabyna soratdy, Emir Mü'mini harammy, haram däl diýdi. Haram däl, emma sen şony saklasaň, şuň iri pitnä bararsyň diýdi. Şu oglan uşaň da aýlar, sen kafir ýaşap ýören bolsa öýüňde, sen ne hemişe gije gündiz öýüňdemi? Sen ýokka pygambaryňa seredip dursa näme, heý? Kurany el çek diýip dursa näme seni? Sen ejaza bermedi diýýär Hazreti Ömer razyýallahu anh. We şu Hazreti Ömer razyýallahu ýüzi ak bolsun ki, ýüzi ak zat şu ejaza bermäpdir. Ýok hamala şu gün ummatda nägadar adam dörejek kimden boldy aýby? Şu kafirden bolalla bula. Şeýle bir taýfa dörärdi külle bilýän. Aňyrty kafir bulan. Özi bir musulmanlar bir kesişen-de. O zaman şu taýda musulman dogan her bir jawazy ki şerigatda bar, etmeli diýen gürrüň ýok. Sen etmeklik bar-da şerigatda, emma şoň iri pitnä barjak bolsa, şuny näme etmek gerek? Şu wagtdan öwüne geçmeklik gerek. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem heleli mesjide gelýärmiş. Emma soram şun sahabalar öwüne geçipdirler. Fukahalar öwüne geçipdirler. Näme diýip? Ýagdaý üýtgäpdir, adamlar üýtgäpdir. Mugyýet fark etdir bilýäňmi? Şu zatlardan mahym musulman dogan habardar bolmaklyk gerek. O zaman bir wagtda namazdan gijä galsaň-da, namazdan soňra näme şony bir özüň gatydan gygyryp aýtmak gerek. Elbetde, şu gadar gaty bolmasyn ki, başga bir musulman dogan namaz okyp duran bolsa, oňa muzahym bolmaly. Heminki Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallah, wallahu ekber, Allahu ekber, we lillahil hamd diýip şuny suratynda jehren aýtmak gerek. Ondan soňra bi öwde bolýar aýdy gurban. Gurban aýtda bir söz sünnetli bar. Erti gurbanlyk, nişeme gurbanlykda daň atypdyr da bilýän. Gurban aýt ýaňky gurbanlyk namaza aýt namaza gaýtmadan önçe gusl etmeklik sünnetiň biri. Türkmenler oňa näme diýýär? Gurban şora men şora bir zat bir zat bir zat şora şer okaýandyrlar. Oň şer kişi bir suret şeriti ýok, ýok zatda. Ýöne şol gusl etmeklik sünnet aýt namaza taýýarlanmaly üçin. Ondan sonra hoşbuý Gawy atyr zat emmanyňa çalmaklyk. Atyr çalmakda habardar bolmaly, tont bolmasyn ki başga musulman doganlara ezýet bermesin. Ondan sonra da şu ala daň bilen hiç zat iýmesizlik mustahap. Käwagtda ýa-da arada tutmalymy şoňa şeýle. Arada diýende erten agşama bolýar. Arada bolmaýar ahym o. Ýöne mustahap şu ki, ýok iýseň de iýersiň, ysgynyň gaçyp barýan bolsa gurbat çalmagyň. Ýöne gurbanlyk çalynmaka erti ala daň bilen hiç zat iýmänjek şu gurbanlygyň etinden iýmeklik sogap. O bir wagtda bir iýende bilen onda bir günäkärçilik ýok. Ondan sonra-da ýene bir sünnet bar, muňa bir mudar ýüzüň ýyrtygrak bolmaly şoňa, şuny etmelilen ýöne biz. O-da näme, şundan barýarkaň gygyryp gitmeli. Şundan barýarkaň bar, Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallah, wallahu ekber, Allahu ekber we lillahil hamd. Şundan gygyryp gitmeli. Aýt namaza çenli, aýt namaza nirä gitdiň? Bilýäňmi? Şuny gygyryp gitmelilen. Barýarkaň bir ýoldan gitmeklik, Eger iki ýol bar bolsa, öwrüp gelşine başga bir ýoldan gelmeklik, bu-da, bu-da mustahapbatyň biri, muny eger bir adam edebilse, beter gowy. Ondan sonra barýar, aýt namazyň özüne. Aýt namaz okymylar biz şeýle. Aýt namazda näçe tekbir bar? 6 tane tekbir bar. Ýadyňdan çykmaly ýaly bolsa, keleme-i eýd näçe harf? Üç harfda. Şeýle. Awwalky rekatynda üç tane tekbir, ikinji rekatynda üç tane tekbir bar. Eýni şu biziň ertir namazymyz ýalak şo. Ertir namaz iki rekat parz dämi? Eýni şonda iki rekat şo. Bir ýer fark etýär şo. Awwalky rekatynda Subhanaka okýar. Onam imam Allahu ekber şeýle elini sallaýar. Ýa Allahu ekber iki tarap. Allahu ekber üç tarap. Ýamaşadan näme etýär? Elini tutýardyň. Onam imam sure Fatihany okýar, sure okýar. Gitýär rukuwa, sežde, tamam ikilenji rekat galýar göňe, ýamaşa alham okýar imam, surany okýar, indi eňilmäkäk ýamaşadan ýene üç tarap tekbir. Allahu ekber. Elini şeýle galdyrma şeýle. Ýa elini oklamaly. Allahu ekber. Iki boldy. Ýene Allahu ekber. Üç boldy. Dördünji tekbirde näme etýärsiň? Etek gitýär. Şuň ýaly ertir namazdan nägadar parhy bar? Fakat şujagaz parhy bar. Aýtda näçe tane tekbir bar, sen näme diýmeli? 6 tane tekbir bar. Ýadyňdan çykmaly ýaly şuny belle, aýt diýen harfyň özi 3 harf. O da 2 rekat da, 3 tane, 3 tane, 2 tane, 3 tane näçe bolýar? 6 bolýar. Hemişe şol hiç wagt inşallah taala ýadymdan çykmar. O zaman inşallah Allah taala towfik berse, erte akşam Peygamber aleyhisselamyň eger Allah taala ömür berse, Erte agşam başdaky aýdan kepler bar, gurbanlyk hakynda, gurban öldürmekligiň hakynda, näme etmeli, näce etmeli. O şey pygamberimiz de din öwretipdir. Şu din diýenler bar, namaz diýär, fakat arada däşi, fakat haja gitmek de din diýenleri 24 sagat ýaşaýşymyzda näme etmeli. Şoňa diýerler din. Allah temizden towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.